Ine merhaban adamlar, Güýz pasynyň ajaýyp günleriniň birine, garawum tehratyny kölleriň birine gedelenje çykdyk. Şu wagt gaýykly gedelenje diýýärys. Bu bölüme türkmeniň jana derman howasy, jana şifa berýär. Ördekler erkana ýüdüşip ýörler. Şeýle bir täsin ajaýyp tebigat. Ürkütdiler. Ene şeýdip Türkmen tebigatynyň ajaýyp howatyndan dem alyp, jana şifa tebigatyny dinjalmak elbetde jana lezzet berýär, ýürege ilham berýär. Geçmen senin üçin ýagyşdan yellen, ýagyş saçyň ýugýa, şemal daraya. Bu asmandan geçmen, geçmerin güllen, çünkü gözlen gül asmana garaya. Gözüm baky gurban mawy belende, söýgüm üçin ondan düşmerin jyda. Biziň söýgülerimiz belent bolanyny ýüreklerimizden istemek pida. Oy nur ýaksyn günçe gülleriň deri, gün nuruna garp bolsun o bolar. Senin üçin hiç dünýeden geçmerin. Geçdim, söýgümizden geçdim bolar. Bir adam danadan yılan içýanyň zeherinden güýçli adama howply, zeperli zat barmy diýip soraýar. Ol dana kimdir biriniň saňa söýmegi, tökme atmagy, sen ýagşy tarapyny aýtman, eden yaman işleriňi çiýşirip gurrun bermegi, o gurrunlar halkyň içinde ýaýratmaga çalışmasy, yılan bilen içýanyň zeherinden has güýçlidir we howpludur diýip jogap berýär. Dolunna ay ogudan, çırpınsa çay ogudan. Bu dünýä düşünen soň gün hepde ay ogudan. Öwüs awara şemal saýra ber aşyk kuşum. Ak daňlar dolanmaýar, diňe aşk bakamyşym. Guý çagwa haruj eyle, ruh alan bağlar gülsün. Duman örtsün dağları, güller yanara gelsin. Göwnüm gama bastırma, yolu rowan bolaly. Bir betbagyt ojakda 5 gün döwran bolaly. Akar suwa garlyp meydanlar dinläli. Wagtyndan öň öçmäli, wagtyndan öň dinmäli. Teret günüň dogşuny, teret dünýäň oýnuny. Sen ýüregi aýama, ýük düşýärkä boýnuňa. Ah, güllü may owadan, güýler bejaý owadan, yanıp düşünýän. Gün hepde
ay owadan. Hiç aydımın sana aytacak zatlarımı aydıp bilmeyenin men şu gün duydum. Menin sana aytacak öz sözlerim var. Dine özüm yazacak sen hakta aydım. Menin sana soğut verecek gülüm var. Emma ol hiç bağda bitenok hali. Sana verecek ol gülümün tohumun men özüm tapmalı, özüm ekmeli. Men seni yaşatacak katı bir tesirin acap öyde. Den duşlarıma göz edip yöne gülüm gel şol öy ikimiz bilece kuralı için düzedip. Baqi ibn Velid bir gedek denize yüzüp barýarkak apy tupan turdy. Hemme adamlar ağlap başladylar. Ibrahim ethem bu at uklap ýatyrdy. Ol adamyň agy sesine oýandy we oturan ýagdaýynda elini göğe galdyryp "Ey Allah'ım, sen bize gudratyň görkezdiň. Inni bolsa geçirimliň görkezip dilek etdi." Denizde apy tupan şol watyň özüne köşüşdi diýe. Oğul gıydı haktan içen, yazlarına kelle göçen, arkadağım heran kaçan, sehralardan ayırmasın. Sabah seher uğuz oyunun, kirpiginne nez oyunun, yılgırsından yaz oyunun, yalŋy diyardan ayırmasın. Yüregimiz üzüm üzüm, jigerwendin gara gözüň. Alma kimin düdüm düdüm bağdan bardan ayırmasın. Gara başın daşa döden, gara gözün yaşa döden. Gardaş deyip bağrın eden dostu yardan ayırmasın. Yağlar kimin joşup mu sen, bu salına duşup mu sen, şahir mi sen, aşık mı sen, namus ardan ayırmasın. Görnüp Türkmen alimi Mahmud Zamakşariň kitabynyň ýene bir kıssany gurun göreýin. Bir adam Hasan Basryň gıybatyny edýär. Muny eşden Hasan ol adama bir tabak hurmy berýär. Ol adam Hasanyň ýanyna gelip, "Mene sen gıybatyny etdim, sen o zaman bir tabak hurmy beripsiň. Muň sebäbi nämedir?" diýip soraýar. Onda Hasan, "Men sogapgadan üçin köp haýyrly iş etmeli bolýan. Sen men gıybatymy etmek bilen maňa ören köp sogap bagş etdiň. Şoň üçin men sana hödürkerem oý berdim" diýär. Şoň üçin adamyň gıybatyny etmeliler diýär-de. Allah'dan gıybatdan tökmekden göz gorasyn. Eldam awadançylyk bolsun, öýjomdan awadan bolsun. Kurokçuňa bizi gatdyň eken. Toylaga janyna berekelle. Gurama gowy. Maşka bolýanlar bu günne. Beýle kitçek bolan muny köpräk hissetmeli bolýarmy? Hemmelaryň muru bardy. Aýtyp bolam mana. Toylagam tagallady bilen menem gaýykçy bolup barýan. Ne urlun niktilen bile işe göre. Tesin ratlar da. Ay çoğurum toyla uyuyordum. O jurnalist olduçu.
Käri urun neyren ya Türkmen ağa diýär. Käri her kärde hünärde öwrünmek, öwrenmek. Sağ olam. Ha. Benim kesimden Kemal tap. Awa. Elbette ata vatanımızın güzel tabiatı var. Tabiatın boynunda Türkmenin bu acayip tabiatının cana şifaly owatynyň demalmaň özi bir lezzet. Her kime de öz ýakynlary bilen ýaly tabiatda din jalmak niýetler etsin. Bu joňa dawadan bolsun, arka döwletiniň ziýada bolsun. Türkmen topragy elmydam awadan çykyp etsin.